Bugün Parahat Aman Nurdiýewiň doglan güni. Agam, garşylaýan ýaşyň gutly bolsun, janyň sag bolsun, ojaň abad bolsun. Ýürite gennejem çağajyklaň şu ýaş toýuň münasibetli öz döwürdeş bagşylaň, kärdeşliň, goňşy döwletlerden gelen gaýbana arzuwlar bilen ýaş toýuň gutlaýar. Janyň sag bolsun. Парахатжан, от всей души тебя поздравляю с днем рождения. Будь счастлив, будь здоров и желаю тебе еще больших творческих успехов. Обнимаю тебя, брат. Айталум алейкум, привет всем. Привет, Туркменистан, привет всем моим друзьям, кто там. Но сегодня я хочу поздравить с днем рождения моего друга Парышку. Привет из Казани, Парахатжан, с днем рождения, брат. Будь здоров, гүлөрүң солмасын, жаның сау болсын, хемме ардууларың хасыр болсын. Всех благ тебе и твоим близким. С днем рождения, брат. Парахатжан, yaş mudyň bolsun. Elmidama ýüregiňde bekleýän arzuwlaryňy ýet. Maşgalaň arasynda janyň sag başyň dik bolsun. Sana iň gowy arzuwlary arzu edýän ýene bir ýola ýaş toýuň gutly bolsun. Parahatjan, tiğim, yaşım duymasın doğmandan mutlu olsun, çağınçıklan arasında başın dik olsun. Sınıf eliminde bundan meylenem ağraylara iyi olmağına tüm sürümden arzu eden, yolun ak olsun, yolun ak olsun, yolun demir olsun. Parahatjanam, doğduğun günün mutlu olsun, canın sağ olsun, çağınçıklan arasında başın dik olsun. 120 yaşa. Parahatja, ahlı bilmeli radım atıkenli, şimdi bu zaten geliyari yani ben enerji şu an 5 sekundun köpürlermediydim ona. Şu için doğru nuru tüsrekten mutluya canına sağ olsun, aramda hemişe gülüp gülerip yerim. Parahatjan baf uzak ýaşa, täze ýaşyň gutly bolsun. Allah'dan beren ömrü galany hasam haýrysy bolsun, azy ýetsin, Allah'dan başyň dik bolsun. Janyň sag bolsun da, ýürekden gutlaýan uzak ýaşa. Ağam yaşı uzak bolsun, janyň sag bolsun. Çağaçyklan bagtyna goň inşallah. Bu paketler sana däl maňa. Sen soňadan gitmeden däkler alyp berer, janyň sag bolsun. Esas şonuň saglygy işiň ugruna adabyň ýerine düşsün. Allah abraýdan aýyrmasyn, janyň sag bolsun. Парахатжан, happy birthday to you, с днем рождения. Janyň sag bolsun. Bir çan saglysan arzu edýän. Ağamcan, uzak ýaşa, janyň sag bolsun ağam. Çağlaryň arasynda başyň dik bolsun. Tile ýat bowar ýat ağam. Uzak ýaşa. Parahat dost, doğduğun günün kutlu olsun. Canın sağ olsun, ömrün uzun bolsun. Allah sana çağlaryň arasynda gowunup gelmäni nasip etsin. Biziň başgalarymyzdan gutlaýarys. Parahatjan, yaşyň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Sunwat eliminde awraýyn, beýik bolsun, maşgalaň arasynda başyň dik bolsun. Elmidama Türkmen halkynyň arasynda aýdym sag bilen beder. Ulu awraýlara ýetmeň arzu edýärin. Janyň sag bolsun. Yaşyň uzak bolsun, doglan günüň gutly bolsun. Gözelligi görüp, duýup bilýän. Şoň üçin ömrüňem edilşan ýaly gözel bolsun, aýdymlaň ýaly kämil bolsun. Amcan, doglan mutlu bolsun, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun, elimden başyň dik bolsun. Iň gowy arzuwlar sana. Udaş. Ağam, çyn ağamsın. Ulagymdan çekseňem, özüň bilýän, janyň sag bolsun. Parahat uzak ýaşaň, doglan mutlu bolsun, janyň sag bolsun, güleriň solmasyn. Ağam uzak ýaşa, janyň sag bolsun, işiňde üstünlik. Parahatjan, ağam ýaşyň uzun bolsun, görjeň gowluk bolsun. Allah'dan başyň dik bolsun, diňe süýji arzuwlar. Happy ýagdaý çäpdi. Happy birthday ağam. Ağam uzak ýaşa, janyň sag bolsun, görjeň gowluk bolsun. Allah'dan ýene keýellere nasip etsin. Çağaçyklaň arasynda başyň dik bolsun. Один из ярких плюсов туркменского шоу-бизнеса, народный артист Туркменистана, мой кумир, наш любимый друг Парахат Амандурдыев. С днем рождения тебя, дорогой! Желаю тебе самое главное здоровья и процветания. Парышка, с днем рождения, мой брат! Дай Бог тебе всего хорошего, долгих лет жизни, процветаний, всех благ, всех, как говорят, семейных благ, от души. Парахатжан, yaşyň uzak bolsun. Uzak ýaşa, uzak ýaşa. Parahatjan, doğduğun mutlu bolsun, janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Bawar bolsun. Ýa-da ýaşyň, janyň sag bolsun.
bir parahat yalan geyip, parahat yalan olmalı. Yani bu ürünler var. Kendisinin doğru olsun, sağ olsun, görsün, başkalarının arasında, yol yanına, başkalık olsun. Parahat, canın sağ olsun. Ömrün uzak olsun. Sana en gowy arzular. Bugün bir Türkmenistan otunda seýlenýän, hormatlanýan Mehriban agamy Türkmenistanyň halk artisti Parahat Aman Nurdiýewiň dogulanyny mudok ýaşy ömrüň mudok bolsun, janyň sag bolsun, mertebeli başyň hemişe aman bolsun, çağajyklaňy döwletli maşgalaňy gowanyp saglyk bilen ýaşamaňy tüýsürekden arzuw edýär. Janyň sag bolsun, gutly bolsun ýene bir ýere. Parahatçan dogulanyň gutly bolsun. Tüýsüregimden gutlaýan uzak ýaşa, çağajyklaň arasynda başyň dik bolsun. İn bu arzular sana ne bundan meýlägen içinde ulusçuluklar arzuw edýän janyň sag bolsun, başyň dik bolsun do. Hem jigim hem dostum öýüň bilýän galanlar. Janyň sag bolsun. Kutlaýan